Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 24-nji fevraly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgy salam, dogan gepleşiklerimizi dinlemäge çagyrýar. Gepleşikleri Praga'daki studiodan men Ýogşan Anna Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny imo arkaly hayır sahavat sorayan hojalyklaryň polisiýanyň basyşlaryna tezewar bolşy. Türkmenistanyň gymmatlan onuň wakatynyň welaýetlerdaky ara tapawutlary barada çap eden habarlarymyz çekýär. Şeýle-de bu hepde okujularymyz Rus türmesinde aradan çykanlygy habar berilen Rus oppozisioneri Aleksey Navalny 67 000'den gowrak orsiýetliğiniň Navalny'niň cesediniň maskalasyna gowşurulmagyny sorap beren haty barada habarlarymyzy köp okapdyrlar. Balkan awatly ýüris Peýgambergelli Allahyberdiýew wezipeli şahsyň mertebesini kemsitmekde aýplandy. Oňa pul jerimesi salyny. Türkmenistan transmilli repressiýada ilkinji bäşligi girtdiýen atlan çap eden habarlarymyz hem 5-nji günnäki ýagdaýa görä iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň mejbur zähmet meselesi baradaky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Halkara zähmet guramasy Türkmen hökümetiniň paýty ýygmyny çağalaryň we ullaryň mejbur zähmete tezewar bolmagynyň öňüni almak üçin zerur bolan çäreleri görmeýändigini aýdýar. Halkara zähmet guramasynyň ülüňlerini ulanmak barada komitetiň bilermenleri dünýä ýurtlaryna mejbur zähmeti ulanmazlyk barada konwensiýalar we teklipleri berja etmek boýunça taýýarlanan komitet hasabatyny çap etdi. Bilermenler Türkmenistanyň ýagdaýy baradaky düşünürişlerini ýurdun hökümetiniň 2023-nji ýylyň awgust aýyna beren hasabatyny aýdanlaryny nazara alanlyklaryny. Şeýle-de Halkara zähmet guramasynyň wekilleriniň 2023-nji ýylyň oktýabr aýyny Türkmenistanyň saparyndan soň guramanyň missiýasy tarapyndan taýýarlanan hasabaty öwrenenliklerini bellediler. Komitet paýty ýygymy wagtynda mejbur zähmetiň giňden ulanylmagynyň dowam etdirilýändigini, komitetiň 2016-njy ýylda we 2021-nji ýylda eden belliklerine garamazdan Türkmen hökümetiniň bu meselede düýpli öňe gidişlik gazanyp bilmeýändigini aýdýar. Şeýle-de hasabatda paýty ýanlaryň howply we antisanitar şertlerine işlemäge mezur edilýändigi bellenilýär. Adamlar howply himik serişdeleriň täsiri astynda. Onun goşmak 40 derece aralygyndaky temperaturalarda ekin meýdanlaryna gorog enzamlaryny ýa-da lukmançylyk kömegini almazdan işleýärler. Şol wagtda olar iýje gişjek ady gönümleri iş ýerine gatnamak üçin öz hasaplaryna pul tölemeli. Çağa zähmeti döwlet tarapyndan gönnengöni gurnulmaýan hem bolsa garyplyk we kada urulan mejbur zähmet ulgam sebäpli şinlik hem ulanylýar. Ekin meýdanlaryna universiýasy çenli çağlary görmek bolýar diýip komitet belliýär. Halkara zähmet guramasynyň agdalary 2023-nji ýylda Türkmenistana baranlaryna Aşgabat şäherinden başga ähli sebitde. Ahal, Lewap, Daşgow we Mar welaýatlaryna bolup döwlet idara kärhanalarynyň işgärleriniň paýty ýygmyna çekilmeginiň göni ýa-da gaýtaklaýyn suwutnamalaryny göz ýetirdiler diýip hasabatda aýdylýar. Şeýlelikde bilermenler Türkmenistany ýene bir gezek mejbur zähmeti ýok etmäge çagyryp öz maslahatlaryny, tekliplerini hödürlediler. Paýty ýygmyň semine husus budyň we döwlet edaralarynyň işgärleriniň şeýle-de studentleriň, okuwçylaryň mejbur zähmetini ulanmagy besetmeli. Gowçu ösürüp ýetişdirmegiň we paýty hasylyny ýygnamagyň meýilleşdirilen ulgamyny ýatyrmaly. Döwlet edaralaryna işgärleriň we çağalaryň gowçu ösürüp ýetişdirmek ýa-da paýty ýygmak üçin mejbur zähmete çekilmegine dahylly bolan döwlet emeldarlarynyň kaziýet işini açyp jogapkärçilige çekmeli.
Pagty hasylyny ýygna bolmagyň her ýyl raýatlaryň mejburi gatnaşdyrylmagyny amala asyrylmagy baradaky mesele Türkmenistanyň wekiliýetiniň 2 fevralda BMG'da beren hasabaty, ýagny aýallara garşy kemsitmeleri ýok etmek baradaky komitetde teredilen 6-njy döwürleýin syny wagtynda hem gozgolly. Hünärmenleriň bellemeklerine görä Türkmenistanyň köp aýal döwlet tarapyndan ýylla pagty ýygymyna gatnaşmagy mezur edilýär. Hünärmenleriň döwlet zähmet eksploatasiýasynyň bu erekimsiz görnüşini haçan ýok eder diýip beren soraglary jogapsyz galýar. Maglumat üçin aýdylsa, 21 fevralda Aşgabatda Halkara Zähmet Guramasynyň baş direktorynyň kömekçisi, Sewit direktori Beat Andersonyň ýolbaşçylygyna wekiliýet bilen pudogary tegele ustol duşugy geçirildi. Emma Türkmen döwlet habarlar gurulugy bu habar bilen baglykda ýurtda saklanyp galýan mejbur zähmet giň ýaran mätäçlik hakyna hiç bir zat aýtmady. Tegele ustol söhbetdeşliginiň dowamyna Halkara Zähmet Guramasy bilen Türkmen hökümetiniň arasynda 2024-2025 ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň taslamasynyň hem ara alınıp maslahatlaşylanlygy habar berildi. Adatlyň habarçylar Türkmenistanyň pagty ýygym mewsümini giňden ulanylýan mejbur zähmet, daýhanlaryň we olaryň maşgala agdalarynyň az girdejili işlerde işlemäge mejbur bolşuga ýyl aýagyna bergili çykyşy barada ençe meýilbär habar berip gelýärler. Türkmenistanyň o huzur pudogyny yglan edilen özgörtmeler, synçylaryň we hünärmenleriň köpüniň tasdiklamagyna görä, diňe o adamlaryň däl, şäherlerde etrap merkezlerinde işleýän büdjet işgärleriniň de hasken mejbur zähmeti çekilmegine alyp geldi. Şol wagtda Türkmen medeniýeti pagty süýüminiň we dokma önümlerinin daşary ýurtlardan gelen täzirleri daşary ýurt valyutasyna satylýanlygyny habar berýär. Adatlyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, pagty, buğday we beýleki owuzluk önümlerini öndürýän adamlaryň gruplanmalygyndan başga soňky ýyllarda owa syýasaty, owa infrastrukturasynyň hem tasdan doly weýran bolmagyna alyp geldi. Türkmen medeniýeti we hökümeti bu aýdylýanlary umumlykda inkar edip, owa adamlarynyň durmuşyny gowlaşdyrmakda, azy köpçüldigini üpçün etmekde uly işleriň edilýänligini tekrarlaýar. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemini Türkmenistana uruljak täze ýadygarlyklar we dörejilik erkinligi baradaky söhbet bilen dowam etdirýäris. Türkmen medeniýeti ýurtda 712-770-nji ýyllarda ýaşan Hytaý şahyry Dufu, 10-njy asyr Gürjü şahyry Şota Urustabeli, Ýewkeldiň başlangyçlary we beýleki ilmi işlerini fars diline terjime eden Eýranly matematik Kutaddin Şirazi ýaly 20-den gowrak daşary ýurt şahsiýetine ýadygarlyk dikiljekdigini habar berýär. Şeýle-de Mawtumul Pragy medeni tegilgäk toplumyna ýadygarlyk goýuljak tanymal şahslaryň arasynda Rabindranath Tagore, Johann Wolfgang Goethe, Alisher Navoiy, Yunus Emre, William Shakespeare, Henri de Balzac, Fyodor Dostoyevski, Çingiz Aytmatov ýaly ägirtlerin boljakdygy aýdylýar. Mawtumul Pragynyň şüýül açyljak birinçi heýkeliniň boyu 60 metre ýetýän bolsa, beýleki şahslaryň ýadygarlyklarynyň beýikligi 3,5 metr bolar diýip habarda aýdylýar. Bu habar Türkmenistanyň medeniýet wekilleriniň arasynda dürli soraglar döretdi we yerli synçy bilen gurlaşan raýatlaryň pikirlerini mümkin bolugça doly dinleýijilerimize ýetirmegi makul bildik. Täze uruljak heýkeller barada öz pikirini aýdan synçylaryň käbiri Mawtumul Pragynyň Aşgabatyň gün ortasyndaky heýkeliniň töweregine dikeldiljek ýadygarlyklaryň hakykatda Aşgabatyň ýapyklyk syýasaty babatdaky tankydy gaýtaklaýyn jogap bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Häzirki wagtda sanawda daşary ýurtly edebiýatçylaryň 25-si bar. Ýöne olaryň atlary ilgiderli üýtgäp dur diýip heýkeltaraş Saragat Babaýew döwlet habar serýisine beren gurrungyny aýdypdyr. Hökümete ýakyn,
Odal Sapar Murat Niyazovun we Gurbanuly Berdimuhammedowun heykellerini nereden heykel tarazın sözlerine göre ýadygarlygy dikiljek şahslar edebiyatda özüni tanadan we dünýäniň taryh taýdan üýtgemegini ýyl galdyran adamlar bolmaly. Göräýmäge bu hereket dogurdanam ýurdun häkimetleriniň dünýä bilen medeni we gumanitar gatnaşyklarynyň ösürilmegine taýýardygyny, ýurdun dünýä bilen medeni gatnaşyklara açykdygyny görkezýän ýaly. Diýip synçýadýar. Yönül öz pikir alşan intelligensiya vekillerini yönükü raýatlara sarılanyp bu hereket rejimiň öz özüňölük, yapyklyk, diýdimdorluk siýasaty babatda aýdylýan tankydy pikirleri jogap hökmünde oýnajak oyunu bolmasyn diýip soraýar. Aşgabatyň sağçylyk mekdepleriniň birinde mollum bolup işleýän Sovet ýyllarynyň aýagyna we garaşsyzlygyň başlaryna belli estrada aýdymçylar bilen işleşen bir mollumyň ikiçäk gurrunçylykda aýtmagyna görä, Türkmen hökümeti öz ýurdunyň içinde bagçylary, aýdym saz we sunuga diýişgärlerine, umuman medeniýet ulgamynyň wekillerine erkinlik bermän, olaryň dünýä we goňşy döwletler bilen gatnaşyklaryna böget basyp, nädip dünýä ýurtlary bilen özara medeni gatnaşyklara açyklyk we taýýarlyk hakyny gurrun edip bilýär. Adynyň aýdylmalygyny soran pedagogyň sözlerine görä, sağçylyk mekdepleriniň okuw meýilnamasyny giýredilen dünýä klassiklarynyň eserleri, ol klassiklaryň dörejiligi, durmuş ýolu hakyny maglumat almak üçin internet turundan peýdalanjak bolsaň, tas ähli saýtyň petiklenmegi netijesinde gaty lapket bolýarsyň. Meşhur sazandaların eserlerini yerine getiren dünýä belli filarmoniyalar, teatrlar, sazly we simfonik orkestrlar bilen göni açaçan we ýygyderli aragatnaşyk duşuşyk geçirip bolmaýar. Diýip adatlygyň synçysy bilen söhbetdeş bolan pedagog aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, döwlet propagandasy medeniýet ulgamyna döredilen uly boşlugyň diňe özi bilen doldurulmagyny talap edýär. Dünýä bilen açyklyk, gatnaşyk hakyny pikir döremegine hem ýol goýmaýar. Dünýä belli alymlaryň we edebiyatçylaryň heykelleriniň guruljak duwarda berilen habar boş propagandadan we açyklygy taýýarlyk illüziýasyndan başga hiç zat dälip daha soňky medeni döýleriniň biriniň işgäri anonimlik şertinde öz pikirini paýlaşdy. Onuň sözlerine görä, Daşul vilayeti gadymy döwürlerden bäri destançylygyň we bagçylaryň mekany bolup, bir ýerde odallan türkmen, özbek, gadak, garagalpak, umuman bütün türkü halklaryň halk dörejiligini ularyň tapan destanlary sada geçirip dutar, gyjak, irbab sazynyň owady bilen aýtmak uly bir destura urulypdyr. Emma muňa garamazdan soňky 10 ýyllarda ýurdun bagçylyk, destançylyk täplerini ösdürmek, ýaş sazynylara hemaýet bermek meselesinde hiç hili göze iýlerlik iş edilmeýär. Munyň sebäbi medeni diýişgäriniň pikirçi dörejilik erkinliginiň düýpden bolmalygy bilen bagly. Bizde medeniýet we sunugat işgärlerine hiç hili dörejilik erkinligi berilenok, hemme zat ýokurdan gelen buyruk bilen edilmeli. Diňe arkadagy we arkadagly serdary öwýän aýdymlar aýdylmaly, tanslar oýnalmaly, goşgular düzülmeli, teatrda spektakllar goýulmaly. Bu bolsa sunugat işgärleriniň dörejilik hyjygyny ýoga çykarýar, ilaty bolsa medeniýet owajaklarynyň has daşlaşdyrýar. Diýip adatlygyň söhbetdeş aýtdy. Täze guruljak heykeller barada aýdylanyny bir tarapdan heykel gurmak gowdat, ýöne odaly ilaty şol heykelleriň şekillendirýän adamlar hakyna maglumat bermeli. Ýöne bu hiçili medeniýet erkinliginiň ýok ýurduny mümkin näl. Bir senzurasyna işleýän mediada dünýä edebiýaty, dünýä edebiyatçylary, sunugat we medeni diýişgärler hakyna gepleşip görmek mümkinçiligi tasdan ýok. Ýörüýte programmalar we dokumental filmler görkezilmeýär diýip adatlygyň söhbetdeşleri aýtdylar. Yerli synçynyň pikirçi, bu urdaky uly boşluk diňe dünýä edebiýaty jurnalynaky gurok we çäkli makallalar bilen dolduryljak bolýar. Bu jurnalda çap edilen eserleriň terjime hiliniň pesligi, makalalaryň döwlet propagandasynyň ýiti eleginden geçirilmegi, seýlede abunanyň gymmatlygy oňa bolan islegiň pes bolmagyna sebäp bolýar. Diýip daşary ýurt eserlerini terjimede okumaga çalışýan ýaşaýjylaryň biri aýtdy.
Pensiya ýaşyndaky söhbetdeşimiz olalky jurnalist türkmen rejiminiň soňky wagtlarda belli bir derejede medeni gatnaşyklary açyklygy, taýýarlygy görkezmek aşaratlaryny edýänligini, ýöne munyň illüziýadan başga hiç zat däldigini öňe sürdi. Bu illüziýanyň arkasynda günübatar ýurtlaryna halkara guramalara görkeziljek bolýan oýuny görnýär. Onuň üstünden ýyllar boýy edilýän üzüňölük, ýapyklyk, diýdimzorluk tankydyna jogap bermek synanşygy edilýär. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Onun pikirçe Türkmen häkimiýetleri bu hili oýunlaryň üstü bilen barhakan halkary sanksiýalaryna we ýazgarmalaryna duçar bolýan Russiýanyň Sowet ýurtlaryna edýän basyşyny güýçlendirýän awtoritar Hytaýyň täsirleriniň peselmek ähtimallygyny öz boluşly işaret edýär. Resmi habara görä Mawtungul Pragynyň 60 metre golay bürünç heýkeliniň töweregine dikiljek 25 töwereg heýkel hem bürünçden ýasalar. Habarda bu taslamalaryň döwlet gazynasyna takmaýan näçerak serişde düşýükdigi aýdylmaýar. Mundan öň ýurtda gaýgysy Atabaýew, Nedirbaý Aýtakow ýaly her zaman Türkmen döwletiniň düýbün tutmaga gatnaşan siýasatçylaryň ýadygarlykları ýykylyp, ýurdun ilkinji we ikinji prezidentleriniň, olaryň ýakynlarynyň ýadygarlyklary dikilipdi. Günnäger we Türkmen Sowet ýazy şahirleriniň Nurhal Mehmedow ýaly tanymal adamlaryň ýadygarlyklary dikilip, başgaça pikirlenýän dörejilik wekilleri dillen berilen buyruk esasynda giňden gadagan edilipdi. Hepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki-de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.